Ay adam näme? Dizmeli. Görmedikleri gowşol adam için. Ön görmedikleri gowy. Öyle uzunda biten gülün iyisi olmaz iman mı derler? Öyle vulkan ne öyle näme bitmese beydat olmayan. Kada olana. O da son yağlar deyler. Başka da näme barsan ayt soğan öyle. Adın näme? Dört kulu atım Beher'den Qarağan Ovasından. Awa. Nem qaraqaladı. Mal vakti bir yurtta battık. Ay bugün milvari qara meydanda da oğul tutlama koyastaydı kalkonda. Nem erhelekinde nem mal vakti. Eleyman makar, özmen makar. Awa sağlam okuyup geliyor. Ekinikine diye sahabenin hiç olmadan sağlam olmadan yok. Yine şu mektepte diyalı tutarlar. Näme isteýän abi? Arzuň näme? Men şu sancak oğlum var. Şuna bir iyi şey edebilsem, hiç aman yok dünyada. Kulum melekka, zaten melekka. Akıbım, şehir evinde yaşap, okulca olsunlar ya. Ne hilisem olanla men kıyal meydanına getirmem ne ömrünü. Ama men öyle işimden ne ile değil. Ama, yani olar ne ama? Olamam hem meydanına getirmesinler, yarısı zaten görsünler, aylansınlar, yurt etsinler biliyor musun? Onun ne işem olanla bereketi bilen olsunlar. Ne bir şey istiyorlar, bana sonra yaptılar. Öyle mükden geçtim. Adam ne kendine, öyle tündüleyen kendine. Çağası olan son, özünü yapıp çağası tündüleyen kendine. Onun ne bir de merhele, ne yapayım, zaten yatarsa, buna bir iş edebilirsin. O da sana bir de, hava, var bu solaydı. Gelecekte men näme şola eten bolsam, şola bana son elinden gelse esemen nägile dal. Hawa. Men öz eten ahlakymyň ýardyny esemen tagalam. Men nägile dal dünýäden. Öz eten men. Sebä men iman isman ýa-da ýa-da oňapdygymdan, ýa-da oňapdygymdan tapansamdan näme maşina men bilen maňa. Nirden alay? Hawa, ýorganam üstüne ýetenjek ýapyn ýapylanlar. Onu şey piyasap yoktur bile. Yani yarısı dilekte bolalı, Allah bizlik bolsa bolar da o. Nedir? Daşa yurdu gezmek mümkünçülük bolsa, ýira var, ýira gider. Ay yok, indi bundan soň bize gitmez, biz tapmasam ýürüp da. Ya tapmasam, yani sağlama gitse bar da. Ay näme bilip bolmaz o ýartalta pulun bolsa. Gidmez etdim muhafaza, maşina kidiye getirip. Ay näme o? Sağlama gitse bolar, ay biz şu öğrendiğimizden taşa gitmez, geliyor ben akbal yaşım. Ben ifes yaşadım. Geçerler, ne bana tanıyam var. Günde baktı diyen zat näme abi? Ben bakma diyemem. Baktlı. Düşünmedim. Baktı bilýän men. Baktı bilýän. Bakmalı mı? Yok. Bakt diýmek. Bagıt ne? Bakt diýen. O yok, o da şükür. O Salam, şuun Recep Yıllağın ýanyna gelip, ol hem goýunyň ýadgar kymyna WhatsApp'dyr we onun çopançylyk käri barada geçiräjek interwýu aldım. Çopançylyk kärine iň aňsat we kyn zat näme sizin üçin? şu anhat var diyor şu goýunyňa. O kıyın kärsi. O. Şoňa gelip bir bakaýanam ýok şunu. Oğul. Şoňa ýene geçerdik ben 60 ýaşadyk bolu. Şoňa ýene da var. Kıyın haywandy. O hayvan, arap hayvan zaten o. O bakıyor hem o. Tuğulun mu bu? O ver tu näme diýdi. Hatyndan ne? Horadan akta opsam anamla. Gallawlyk gerek de opsam o mala. O. Gallawlyk gerek. Bana da kakam urutdy. Ne içinden geçmeli, daşından geçmeli ya. Ya goýunyň sag tarandan normallar diýip urutdylar da. Kakam çopan. O, kakam çopan. Ömür dörap doğupsa. Koyunun yedinle da. Eşeğe de şu mincek kolumuzda otlazak kolum. Ne defip şeydik, minneti kangadan yapısıp şeydik, bindik ya. Onun ay boğurlan böyle. Mağazasılık koyun ile koy. Arası hayvan. Söz yoktur. Bakıversen. Hiç sana ana kârı var. Berini kovu kazıkır şu yanında emninde şey. Yok ki pitok kararmanı daktımın aynı. Hem mi daktı? Şu peçe bana hakikaten peç yoktur o. İnternetincedir şu peç. Bu peçler tıp doğru düşen peçler de böyle.
Birden turganlar bu çay paylaşıp yeni vermeliler bu. Bu zaman gün olmaya gitmeliler. Neyse bu koyun diyenler şu. İyice çağa iyice diye bağlıyor. Koyun giyce diye bağlıyor. Hani. Söyleyenler onun bu zaman olsa bakıp vermeliler bunu. Bir yerden yat duruyor yeni otluyor. Oo, bir soda. Yerden bu yatıp durduğu yerin kulu bu zaman otlat veriyor. Bağdan her şey işi mi? Lan. Oğlum, şu koyun. Oğlum. Ne ölmesinden lezzet görün, başkalarından lezzet görün adamlar, doğru mu? Şu yumurtkalarımızdan şu yanında. Başka kâr bol. Evet, başka kâr olunlarla, deme koyun. Etmedin mi? Yok. Edenim derler. Şu deme koyun. Oğlum. Siz 41-nji ýylda täze ýyla Jekawarda 85 ýaşaýaňyz. Aprelde mi? Ha, indiki ýyl aprelde. 10 aprelde. 40 saat yani işlerse Awa. bolur şu saat 6'lara çelli işlesek. Aslı şu adamzat döreli veri elmedama tebiğadi kovu öğreniyordu. Tebiğadi. O son şu tebiğadi nimetçik oluyor, ne diye öküncek oluyor. Demek yani kuşların sesini umum alanda şu köp zatı tebiğatten öğrenip özgürdük. Sonra duruşuna yuvaşadan adamın öz içki duygusunu berveliyorlar. Sonra saat çalan aydanlarına her bir zatın öz yeri var sonra göre yankı başlanıyor da. Durmuşun özü öğretiyor da nahil etmelisini. Bu это интересно сама вот эта постановка вопроса. Ты что, себя снимаешь? Да. Или меня снимаешь? Глаза снимаю. Ай, молодец. В общем, ты два зайца сразу убьешь. Правильно. Ну, как и в прошлый раз. Мы сидели, болтали. Нет, правильно. Так и надо. Письмада. Aa, olmadı mı? Oğlum я думал еще я не в этом каде. Yok bay. Нормально. Biraz задержался. Да. Önyağdayım bu mu? Да, şükür. Öyle mi? Aa, Ну ладно. Kovmu sediyordunuz? Ha? Kovmuyordunuz? Ay bolya. Niye alalı interviyunu? Nerede oturduysan oturayım. Hani şu tayda oturayım mı? Öyle yerinizde. Da. Eger de sizde yine de bir ömür yaşamak возможность berilse, siz şol näyle yaşardınız? Ay ol elmedama şu gurrun aydiyalar da ete banal ne vapros orsaydan. Ya ömrümü yeni önkiyali bolsa bol ben şoňa beğenirdim. Men täze bir zat ayo bu dal şoň ýaly bolmaly, oň ýaly bolmaly, maňa ýok. Ben şu yeni şu önkü durmuşum bilen gelse bolar. Elmedama herekette bolmaly. Men näme şu usanada giyce saat 1'lerde 2'lerde öýe gidýärdim. Ya da kemal usanada galýardım. Ulu işler edýärdim men. Çağlykdan biz öje sport bilen bir meşgullanýarys. Öýde elmedama kömek 2. O waňam her nemelerine men gatnaşýardım, pagtyda ýýärdim, kültede sürýärdim, dahoda da gidýärdim, bal getirýärdik, gawun getirýärdik. Şoň ýaly işläp atlar bilen barana neme diýärdik. Garaz şu zatlar kerpiç suýýardım, tam suýýardım. Ana şu ýaşlykda biziň edýän zatlarymyz şodi. Bir zaty maksat edinse kynam bolsa şonu aljak bolmaly. Ana iň mesele zat. Käsi ayol kıyın ay yeni bir zat. O zaman adamçılık diýilen zat var. Şu adamçılıktan çıkmalylar. Pullu boljak, derejaň ösmegi mümkin. Ýöne adamda bir neme var da, näme diýär, wyjdanlyk. Ana şonu ýitirmeliler. Her kıyınçılık bolaýanda. Şu wagt näme arzu edýäňiz, Gylşmurada? Ay ben sumat näme arzu edýän? Ben arzu edýän zatlam tuvalem agtyklar yetişip gelýär. Olaram tuval hersi bir ýerde okýar. Men ana şoňa gowanýan. Şolaram bir nähilem bolsa biziň dowamymyzy başlasalar, dowam edýänler we başga nemeler bilen
O soňam näme arzu? Türkmenistan arzum men Türkmenistan tarihte şeýle bir iz galdyran soň şoň dowamyny öňe giderýär edesin beýle. Men ana şonu arzum edýär. Siz bagtlymy? Ha? Siz bagtlymy? Bagtly. Men gat örren bagtly. Men özümi bagtly hasaýalmyň sebäbi men iki nemälim gördüm. Iki döwri. Bira kommunistleň döwrüni. Soňa men öz başda garaşsyz. Şoň döwrüne men ýaşap ýörün. Ana şo mesele üçin men bagtly sebäp watanym garaşsyz. Öz başda adamda türkmeni ruhuny men goworup şo zatlary ruhlary işlemde de şo ruhu özümden siňdirip özüm şo nemedip geçirýän. Ýöne padwal bolan soň Kamal ýer suw çykýa. O soň ol iş ýerdäki işlem bar köpsi erek gitdi-de.